Gurbanlyk edilecek mallan ýaşy geçi bilen goýun 1 ýyl kamyl bolmaly. Sığır 2 ýaşyny doldurup 3 ýaşa giden bolmaly. Düýe 5 ýaş kamyl bolmaly. Tokly 6 aýyn doldurmasa, bir günde kem bota bolmaýar. 6 aýyn doldurup durýany daýaw 1 ýaşa degjek bolsa, muny da bir aýyp ýok. Gurbanlyk edilmekdige elbetde geçi daýaw da bolsa 1 ýyl kamyl bolmaly. Otam geçi bilen goýuny bir adamdan üçin gurbanlyk etseň bolýar, düýe bilen sygyry 7 neferden üçin gurbanlyk etseň bolýar. Elbetde şu 7 neferiň hemmetiň niýeti sogap bolmaly. Otam baranda adamlar barly bolsa, düýäni ýa sygyry 5 öljek, 3 öljek, ýa 2 öljek, ýa tarap barly, diňe bir düýäni bir sygyry öldürjek, munda da bir aýyp ýok. Wagtyke niýetleri halis Allah'tan rezaýety sogap bolsa, otam düýe bilen sygyry 7 bol goşuşypdyrlar, 3-üsine wajyp, 4-üne wajyp de, 4-üne wajyp, 3-üne wajyp de. Hemme jekler niýet sogap bolsa, munda şo toğrulda bilelikde gurban çalmakda hiç bir aýyp ýok.